Türkiye devletinde Türkmenistanlı rayetların saklanışı ve onların öz haklarını talep edişleri var maglumatlar. mağlumatlar. Bir neyce departatsiya lagerlerinde oturup çıkan Tuzlu, Erzurum, Çankırı, İzmit yerlerde saklanılıp, Sonra biz bilen havarlaşan vatandaşlarımızın hatlarıdır mağlumatları esasında insan hakları var adı Türkmen Helsinki gazinasının migrantların çekken horluğudur azapları. Şeyle hem Türkmenlerin öz haklarını nehil talap edişi var Tayarlan materiallarını sizin dıkkatınıza yetiriyariz. Gürrünümüzün birinci bölümünde Tuzlodur Erzurum Departatsa lagerindaki Türkmen migrantlarının baştan geçiren ağır şertleri var adı gürrün Houpsuzluk Hoopsuzluk şertleri sebepli. Söhvetteşimizi begenç deyip atlandırıyariz. Biz bilen havarlaşan ve ilaki söhvetteşlerimizden Begencin aydın gürrünlerinin tapaudi, Departatsa lagerindaki Türkmenlerin öz haklarını talap etmekte edin sinanışıklar hakkında gegenden aydylar Men bir birnäçe ay Türke Döwletiniň buzlatça lagerinde boldum. Ol ýere düşmüýümegiň sebäbi talaba laýyk dokumentimiň ýoklugydyr. Metrobus drogasynyň çykyşynda graždan eşikli Türke Döwletiniň polisiýa işgärleri tarapyndan dokument barlygında tutuldum. Şu ýerde tozla hakında beýs gaça aýdyp geçmek isleýärin. Tutulan daşardy ýurtlular hayatlar wagonlarda saklanýar. Azyp üçünçiligi gatyp pes iýmitin ýokmu we hili pes derejededir. Gigiyena şertleri pes we oňa gözökçilik edýän ýok. Hajatxanalarda suw ýok. Ulu täretden soň ara salamak üçin baçokdan su bilen suw alyp uni goýmaly. Her näçe goýulsa da batly suw bilen ara salanan ýaly bolanok. Hajatxana hem adam ýaşaýan wagonyň içinde yerleşdirilen Neticede hananın yakımsız isi vagonun içine yayırayar. Su düşmök üçin şertler asla yok. Adamlar bit basıyar. Bilşiniz yalı adamın saçında bolyan bit der. Eşik biti. Esasan hem içki giyimlerde bolyar. Elbette. Bu hadisalar gigiyena şertlerinin pesliği zararlı yüze çıkyandır. Lageri gorovçı resmi işgarlar saplanılyan daşar yurtlulara edil ağır cenayatta ayyplanyan cenayy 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 Tutulanlar xosarları bilen görüşməni şeylə şərtlər var. Familiyası bir olmalı. Ya da ayalı bilen görüşmək üçin nikah hattını örközməli. Beylə ki, ağdaylarda görüşməni heç ilə mümkincilik yox. Duşu son 10-15 minut aralıq. Pul ve eğin eşik bərməni ruxsat berilir. Emma azıq öynümləridir. Çilim geçirməni hiç ilə ruxsat berilməyər. Şu da ayda ünsünüzü zadim istəyən Tuzlada her nəçə şərtlər qiyin bolsa da, Türkmenistanın rayiyyatları gününə qayil. Elbette, nəyəm üçün beylə olyar deyip sorab bilərsiniz. Sevə, Türkmenistanda işsizlik, korrupsiya ösmögi və başqa da düyüplü kemçiliklərin barlıq sevəbli öz doğduk mekanına gidesi gelməyə. Gidən yağdaylarında maşqalı ekləmək mümkünçiliklərinin mahrum bolcağına göz yetiriyərlər. Hatta Türkmenistanlı rayiyyatların öz aralarında bizi yakında deport etmekleri mümkindi değilen de, di, dey, ağzından şemal alsın, kuhu niyet et, diyen yalı Indi Erzurum Deportatsiya Merkezi hakkında. Erzurum geri gönderme lageri, yani Deportatsiya Merkezi iki bloktan uvarat olup, yerzemin katlı hasaplamasak dört katlı binadır. Yerzemin katlının birlikte beş katlı binadır. Dine giriş qatda adam saklanulmayar. Ol qatda nahar hana, kitapkhana, televizor otagı, delikkhana, kompüter otagı bar. Şeyla hem, Türkiye devletinin medeniyeti bilen tanıştıryan muzey şeklinde otag hem bar. Ağda ağzalan otaglardan dine naharkhana ve kitapkhana ulanilyar. Beylaki otaglar ulanilmayar. Azıq üpçüncülük hakkında söz açsak, edil öyde bir şeyen tağımca bolmasa da, onuşmasca dəl. Aşaqı iki qatda yuunmak üçün qızgın su var. Yokarkı qatlarda qızgın su yok. Takminan iki hepte de 15 adamı bir tübik diş pastası berliler. Diş yotkasını özün lagerin içinde yerleşen dükkanından satın almalı. Şu yerde sorak çıkıp bilir. Pulu olmadık adam ne etmeli deyip bilirsiniz. Pulu olmadıklara bir toprakta kemala gelen vatandaşımız deyip yanında pulu var olan Türkmenler kömek derler. Savındır şampun hem 15 günde bir gezek berliler. Her adamı bir sani savın 10 adama bir zan şampun verilýär. Lagerin berýän zatlar ýetmedik ýagdaýynda kem zadyny dükandan satyn alyp özüň düzetmeli bolýarsyň. Saqal almak üçin bir aýda bir sany stanok berilýär. Bir gezek ulanmak üçin niýetlenen stanok, ýagny halk içinde adna razı diýip tanalýan stanokdyr. Matraslar üçin örtük, ýagny prostin berilmeýär. Her hepdeniň duşenme güni xapa eşikleri ýumana tawşyryp bolýar. 6 adam üçin niýetlenen otaqda 10 adamdan az bolan wagtyny görmedik. Hatta bir otaqda 15, 18 adam bolup galan wagtymyz hem az bolmady. Ya şeýş jaýyn içinde çilim çekmek ya da ýanymda götermek düýbinden gatağan. Diňe gezelençe çykanda çilim çekmäge rugsat berilýär. Departamentasi merkezi çilim bilen hem üpçin etýer mi deyip sora mümkin. Ýok, dükanyň öz puluny özüň satyn alýarsyň we lager goraycısını bellik edip tavşıryarsın. Şol çilimden ertir irden gezelence çıkanda üç çilip, akşam yatmazdan öngünce hem bir sani çilim beriliyar. Takminan may iyun aylarında yakinların ulan telefonda gürlöşme üçin hepti de iki gün ruhsat beriliyerdi. Elbette giden bir cemaat üçin hepti de iki gün yeterlik deldi. Yakinları bilen havarlar bilmedi uçin. Üssesine erkinligi elinden alınan adam, deysen gaharlı volyar eken. Waqtdan geçme öýlän Türkmenistanly raýatlaryň çenlen aşy käniňňin magnetijesinde lageri goýan resmi goragçylara öz nägilelikmizi görkezip başladyk. Şol nägilelikleriň esasında hepde-de 5 gün sagat 10-dan -10, 16-a çenli telefonda gürleşmek hüqugyny gazandyk. Bu türkmen halkynyň agza berliginiň netijesi dip bolar elbetde. Departamentasiýa merkezinde türkmenleriň bu gazananyň üstünlügünden beýleki daşary ýurtly adamlar hem peýdalandylar. öz gezeginde lageri gorayan resmi işgarlar hem türkü dilli milletlerin vekillerine, yani Türkmen, Özvek, Qazak, Qırgız, Azerbaycan milletinin adamlarını beylaki halkları seyredende mulaqatlı özlərini alıp bariyarlar. Her neyce mulaqatlı bolsalardı, göçe darasının, yani migratsa kulluğunun işgarları bilen hiç kime duşuşmanı hukuk verilmeyar. Lagerde okturan ildeşlerimizin ağlavı bölüge, Döwletimiz bizi gerekli bolan dokument bilen üçin edende biz belä ýagdaýlara duçar bolmazdyk diýende başga bir watandaşymyz ýurdymyzda iş tapılıp alan aýlygymyz maşgalamyza eklemene yetse asla gelmezdik bu ýerlere diýerler. Şu sözlerden uğur alsak maşgala ekleme üçin gelen watandaşlarymyzın erkinlikden mahrum edilip bitwasan otaqlarda galıp Her hili kemsitmelere sezavar bolmağını Türkmenistan hükümeti gerekli olan resmi lamalar bilen üpçün edip bilmeyenliği üçindir. Daşar yurtta yerleşen ilçi konsullukların öz işlerine soğuk sala seyrediyeni üçün esası günahkarlar bolup duruyarlar.